CNBC Türkmenistan'a 13 milyard Amerikan dolarından gowrak maýa goýdy. Türkmenistan Hytaý gaz geçiricisiniň taslamasyny durmuşa geçirmek boýunça baş adalaşyga gol çekilen wagtyndan bäri Hytaý türkmen hyzmatdaşy ajaýyp meýwelerini berdi. Geçen nöwürde Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasy diňe bu asyrly işe gatnaşyjy bolman, eýsem oňa öz goşundyny goşdy we peýda gadandy. Bu barada korporasiýanyň direktorlar geňeşiniň başlygy Daý Howlyan Aşgabatda Türkmenistan Hytaý Halk Respublikasy gaz budagyna strategik hyzmatdaşygyň 20 ýyly atly halkara ilmi amaly maslahatynyň geçirilýän günlerini Türkmenistan gazetine beren interwýusyna bellädi. Aýdylşy ýaly CNBC Galkanyş gaz käýäniniň birinji tapgyrynyň guruluşyna gatnaşyp, buraglamak boýunça 100 götürüm üstünlük kazandy. Biz türkmen talipleriniň 200 goloýunyň Hytaýda talip hakly esasy okamagyna, hünärmenleriň bolsa 56 000den gowragyny hünär kämilleşdiriş okuwlaryny geçirmegine kömek edip, Türkmenistanyň neft gaz budagynyň ösüşine goşan-goşanlygymyza buýsanýarys. Biz öz borçnamalarymyzy berjäy edip, Türkmenistan'a 13 milyard Amerikan dolarından gowrak maýa goýduk we 8 000den agdyk täze iş ornuny döretdik diýip Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy aýdýar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklanyrýarmy? Onu Türkmen portalynyň galyň. Bize agda bolmakly hem unutma.